Indi. Aha. Yurttaşla bağışlan, hani yanımıza polis maşin geldi. Biz İlçhana işgünne derli Köçen Beyle kaptanına dur protest etmelikendik. Ne 6. gün İlçhana işlana diyerler Öztay'da gızalık veren. Bar işleyerler. Gelip içinden çıkıp bir suratı dalırlar. Video da düşürüp dururlar. Oy düşürsünler. Biz öz siyasetimizi ya etçek bolan işlerimiz maksatnamalymyzy biz halkdan hökümetden giyleyen adamlar da. Yo kamer bilen daşar çıksaň suratyň alla yüzüň görünär ýaly. Ay bolýar altynlar. Enne diýjek bolýan adam şu taýda enne şol enne Türkmenistanyň ştat bay bolup gelen Türkmen ýok. Ya Türkiýede bay bolan Türkmen ýok. Yani Ahmet Çalınkı ya Tabançyň ya milyard kazanan barmy Türkmenler aydın hani. Milyard bergili bolanymyz bardyr. Ama milyard kazananymyz ýokdur. Ine bize dogurluk Türkiýanyň garaýşam şuň ýaly. Ýöne diýjek bolýan adam şol düne 20-nji ýylda däl ýa şu bolan waka däl biziň mitingimizde ýatyryn. Ýöne 20-nji ýylda 60-a gola ýigit 2 günüň içinde arakdan zäherlenip öldü İstanbulda. Näme üçin şol iş derňelmedi? Näme üçin şol iş jemgyýete aýan edilmedi? Kim şolar zäherledi? Nädip öldü? Kim günäkär? Soru kendir. Yeke jogap ýok Türkiýe hökümetinde. Ýöne bu zatlar halkyň ýüregine ýazylgydyr, aňyna dur. Wagty geler jogap sorulur. Kim günäkär bolsa biz bilýäs, çak edýär. Kimlerdigini. Ýöne biz şu taýda Men maşin ýolda durun, şoň üçindir belki. Ine şeýle onsoň bakın şunu öýärler. Diýjek bolýan adam hem ýurtdaşlar şu taýda biz Merdan Muhammedow. Yo sen şol arak içenler barady görüňär. Arak içenler barady diýsem indi şolary şol jenaýaty açmadylar Türk tarapy. Aýtmadylar kim etdi, näme etdi, näme üçin 60-a gola ýaş ýigidiň ömrü tanapy üzüldi. Bu ulu jenaýat. Kim getirdi o zäherli aragy, kim içirdi? Haýsy döwletden geldi? Türkiýanyň öz içinden gelmedi görünüp durar. Indi şu taýda ýene de bir zat aýtmaly zat bana dün şol bärik aýtmakan bir topordanan birleşip hat ýazypdyrlar. Halmyradagy şu Türkiýanyň ilçhanasynyň öňüne barsaň biziň ine arda şikaýetimizi Türk hökümetine ýetirdi. Ine şol siziň haýyşyňyzdan ýurtdaşlar gelirler, gyýylar, zenalar, hanymlar ýetirýär. Näme diýip ýazylypdyr ol hatda? Men size mazmunyny aýdyp beren. Hatta ýazylşyna görä biz ýa Türkiýede näşeler ýaly kyn ýagdaýda, kyn şertde işläp ýörd biziň hak hukuklymyz hem ýok. Biz diňe şol çağılymyzy ekläri ýerimize galylary biraz gazanç bolsun diýip mene mejbur haly şu döwlete işe gelen adamlar biz dayanlyk, begenlik öz türkümizin içine geleli o ştaýda dogurluk göz bilen garalar diýen niýet bilen geldik emma şu bir niýetimiz kabul ýa amal bolmady diýer. Enne şol pasportynyň, wizasynyň möhledi dolarlary tutup getirip ol deportasiýon lagerlerde saklaýarlar diýerdi. Bir näçe aýlyň dowamyny. Oň içinde de ne bir sanitariýa düzgünler berjay edilýär, ne o taýda iýdili bulara iýmit işi berilýär. Ne bularyň hatda tualetleri ýok diýerdi. Ýuwunmak, ýa-ni tämirlenmek emesi, gigiýanasy. Hiç zat üçünçüligi ýok şu taýda. Onsoň Türkiýeden Türkmenistana dolanmajak bolýan adamlary mejburi ýagdaýda dolandyrýarlar. Olaryň son gitmejek bol öz jarlaryna kas edýän adamlar az däl diýip aýtdylar. Esasen şu genan maşgallaryň arasynda. Şonuň üçin ýene de şu taýda Türkiýe hökümetine ýüzlenýär. Sizde insan hukuklary berjay edilýän bolsa ýa edilmeli bolsa näme üçin deportasiýon lagerlerde şular ýaly biýdüzgünçilikler bar. Ya şular ýaly bir wagşyçylykly göz bilen garalýar bennilere. Esasen Türkmenistanyň gelenlere şeýle garaýş bar diýip aýdy. Men onu düşünmeklik bilen kabul edýär. Sebäp bizde watan ýerlik, watan ýok, döwlet diýerlik, döwlet ýok, hökümet diýerlik, asla hökümet ýok bizde. Diňe jenaýetkar topar bar. Ine şolaňa üstüne basyp şolar bilen ine ýa-ni türlü ara gatnaşyklar gurnap beren Türkiýanyň hökümeti bar. Şoň üçin talapymyzy Türkiýe hökümetine gönderýär. Egerde hakykatdan hem Türkiýe döwletleriň bir umumy karara gelmegini, bir umumy giňişlikde bir Turan diýen bir ykdysady gatnaşyklymy ýa harby gatnaşyklymy, siýasy gatnaşyklymy döwletiň
düýgün tutjak bolsaňyz onda siz öz siýasatyňyzy düýple üýtgetmeli bolsunuz. Men ene Turan birliginiň tarapdary. Näçe ýyllar boýy aýdyp gelýär. Ýerdegi işte şu halklar birleşer, birleşmelen diýip. Ýöne şu gün Türkiýe hökümetiniň edip oturan işi ya jenaýatkary himayet bermek Türkmenistanyň rejimi. Ol ýaşylygyň we dostlugyň, dogurlugyň alamaty däldir. Şunu bilip goýun. Türkmen halky bu zatlary unutmaz ya unutjagym däldir. Sondan sizin hemmäňizden ediljek haýyş. Siz henidem giýişdälkä Merdan Muhammedowy boşadyň, çykaryn, getirin Türkiýe. Goý ol şu taýda näme günä eden bolsa halkyň öňüne suw edip şoňa şu taýda jezasyny kesgitler. Onu ol hem pişik tutan ýaly edip halta salyp gümürtük ýagdaýda Türkmenistany deport etmeklik ol bir hiç bir döwletiň kada kanunyna syganan esasan özüni demokratik dünýäwi döwlet diýip atlandyran, respublika diýip atlandyran Türkiýe degişler. Ine şu taýda Türkiýe ilçhanasy, gawat garşysynda da Amerikan ilçhanasy. Ine bilen haýsynda demokratiýa bar, haýsynda ýok. Watandaşlar, ýurtdaşlar sizem oturunda oýlanyň. Men bir zady bilýär. Türkmenistanyň gelejegini gurýan, gurjak ýigitlerin biri ine Merdan Muhammedow. Şunu tutup saklaňyz bilen Türkmenistanyň ösjegini, ösmejegini siz düşüneňiz. Ýöne Merdan Muhammedow ýekedendir. O ýollaşlar ýüzläp, müňläp ýollaşy bar, ýa şonuň işini alyp dowam edip oturan. Şolam gider. Şoň üçin men sizden etjek bolýan haýyşym, ýene bir gezek kardeşler, ýurtdaşlar, biz her gün her hal ýagdaýda mümkinçiligine göre biz Merdan Muhammedowyň azatlyga çykarylmagyny talap edýär. Hem de getirip Türkiýede saklanan ýerine goý şoň jenaýaty işi seredildi, näme edipdir ýa etmändir. Bizem şoňa şaýat bolaly. Ýok bizden sorag ediljek bolsa ine şol Milli Halas Ediş Komitesining döreden iki adamyň birimen beýle kidi saparyklymy. Gelin bizden ne sorag edin, ne bizni Şweýçede çağırın bolmasa ene ilçihanaňyza. Biz size düşünürüp bereli. Merdan Muhammedowyň kimdigini ya halkymyz üçin onuň näme gadyr gymmatynyň bardygyny. Ine men şu gysgaça şonu aýdaýyn aýtmaly zatlarkan galan görüň ine ýurda watan ema öýe baramyzdan soň dowam etdirir. Merdan Muhammedow azatlygy talap edýär Türkiýe hökümetinden. Sag bolun diňläňişi. Däde men şol näme oglanlaryň döreden aýdym, şonu goşaýyn. Ha goş. Onuň gideýli. Goş, onuň gideýli. Ine biziň ýigitlerimiz Merdany bagyşlap sazly aýdym ýazypdyrlar, şonuň diňleň ýurtdaşlar.
Olsam bu yollar, ah yollar. Adalet için halkta ses yok. Yoksa Türkmen yetip gitmeli mi? Balle. Sağ olun dinleýäňiz üçin ýurtdaşlar. Kommentlerde ýazarsynız öz arzuw dileglerinizi, öz sözlerinizi goýup tutup hökümetem görsün, okasyn, bilsin. Biz merdany azatlyk arzuw edýär. Şoňla hökmen islenlik forumda, islenlik dünýäň 4 günjünde nirde çykyş etmeli bolsa biz bar taýýar şonam eder. Diňe azatlyk merdan Muhammedow. Ýa-da getirinde Türkiýede jemgyýetçiligiň öňüne suwdadyn näme günäsi bar şoň? Bilen bileli. Sağ olun yurttaşlar, ýene bir gezek hemmäňiziň öýüňize saglyk, inli kefirlere çeli sağ oturun.